Hurmat prezident bilen azyk senat podunu ösürmek hem de iratmada yurdumyzda önürleýän ýokary hili azyk önümler bilen bolýan üçletmek meseleleri hemişe üns merkezinde durýar. Hurmat prezident bilen halkara sergiýatnaşjylary iwren gutlagy uly ünslendiňlerini, onu berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe yurdumyzyň owy hojalyk we azyk senaty uruny iş alyp barýan önüme nöjleri döwlet tarapyndan gollawlaryň berilip netijeli işlemi üçin amatly şertlerine döredilýän belenilýär. Şu gedeki gözden geçirilir, owy hojalyk urumyny diňe bir yurdumyzyň gadanan üstünliklerini beýan etmek bilen şäklenmän. Eýsem bu pudukda işiň uruny eleýän, işi urdumlaryň ägurt uly mümkinçiliklerinden görkezýär. Yurdumyzyň we daşary ýurtdan kompaniýalaryň we hususy telekeşleriň toğsany goly bu ýerde öz önümlerini görkezýärler. Yurdumyzyň owy hojalyk şelekem sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrlikleri bilen birlikde Azerbaýjandan, Irandan, Germaniýadan, Moldowadan, Russiýadan, Niderlandlardan, Türkiýeden hemde Özbegistandan gatnaşyjylar halkary sergide öldüği warlyklaryny ýaýbanlandylar. Ularda innowasiýon tehnologiýalary ünsü çekildi. Sergiň aýratyn bölümi daşary ýurtda önüme nöjülen konzitor önümlerini, azyk goşunlaryny hemde tagym merjilerini bagşlandy. Döwleti dahalsyz urumyň ykdysadyýaty eýleýän urunyň barha artdyrmagy ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdany ösdürmek maksatnamasynyň esasy urlarynyň bir hökmüne kesýetdi. Azyk hukuklygyny potorlanmak hemde azyk bolçulugyny üpçün etmek ýurdumyzyň ykdysady siýasatynyň möhimi urlarda onu bellemeleriz. Döwletimizde Birleşen Milletler Guramasy onu ýürütýärler idaralary şol sanda guramanyň azyk we owy hojalyk guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy iýdiglerli ösürýär. Hususy önüme nöjleri owy hojalyk poduny özgertmäge sallamly goşant goşmak bilen hojalygy ýöretmegiň innowasiýon usullaryny ulanýarlar. Täze tehnologiýalary ornaşdyrmagyň, sugurumly ýerleri özleşdirmegiň, şol ýerlerde goşmaçy owy hojalyk ekinlerini ekmek hemde ýylyň dowamynda göýe önümleri ýetişdirmäge mümkinçilik berýän ýyradyşgany hojalyklaryny ýöretmegiň hasabyny ekinliň hasyllygynyň ýokarylmagyny üpçün edýärler. Munyň özi içerki bazarlary önümlerden doldurmagy hemde daşary ýurtlary iberleýän önümden möçörlerini epesle arttırmağa mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda telekeşlere çagy imitleriniň meýweden hemde göýe önümlerden taýýarlanýan şireleň, maýneziň, doňdurmanyň, gaplanan önümleň, balyk önümleriniň, ýogurtlaryň, şöhlatyň, süýjük kökü önümleriniň giň görnüşlerini öňürýärler. Hususy iş wekilleri owy senat toplumynyň bäsişi hukukyny gazanmagy, ýylatyň ekologiýa taýdan arasy dürli görnüşli azyk we vitaminli önümlerini bolan isleglerini kanagatlandyrmagy mümkinçilik berýän bazaryň hemde tehnologiýalaryň täze gazananlaryny anamly özleşdirmegi dowam edýärler. Sergide görkezilýän diwarlyklaryň gataryna iri ýyradyşgany hojalyklary, goşçuluk, mallarçylyk, göýek we bagçy önümlerini, meýweleri gaýtadan işleýän döwrubap toplumlary bar. Yurdumyzyň kärhanalarynyň münasip bolan halkara guwanamalary olaň çykarýan azyk önümleriniň ýokary hiline hemde ekologiýa taýdany hukuklygyna şaýatlyk edýär. Sergi diwarlyklaryna döwletimiz tarapyndan senagatçylar we telekeşler birleşmesiniň azalaryna bölünip berilen ekrançylyk ýerlerini hemde ýyradyşgany hojalyklaryny ösürlip ýetişdirilýän meýwe hemde göýek bagçy önümleriniň baý görnüşlerini synlamak bolýar. Täze ykdysady gatnaşyklary kemale getirmek, owy hojalyk düzümleri üçin bäsişi goşawyny döretmek, ýer suw serişdelerinden rejeli peýdalanmak, daşy goşawy goramak, owy hojalyk ilmini, hususan tohumçylygy ösdürmek, täzeçilik usullary öňde barjy işläp taýýarlamalary, durunuşyň hemde bazaryň öňde barjy usullaryny giňden ornaşdyrmak, durmuş meselelerini oňun çözülmegi, owy senat toplumyna durmuşa geçirilýän giň-göçürli özgertmelerini möhimi uğurlardyr. Yurdumyzyň owy hojalyk poduny diversifikasiýa ýol bilen ösdürmek maksadyna uralanyp anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Şunu däneçilik, paýtaçylyk bilen bir hatarda mallarçylyk, goşçuluk, bagçylyk, üzümçilik, bakçaçylyk, balçylyk hemde beýleki uğurlary işiň ösdürilýär. Diýermizde azyk hukuklygyny üpçün etmek maksady bilen howanyň üýtgemegi baradaky milli strategiýanyň hemde milli tokoý maksatnamasynyň şäklerini degişli çäreler durmuşa geçirilýär. Puduny önürýän önümlerini bolan isleg hasaba alınıp, owy hojalyk önümçiligini, howa şertlerine uýgunlaşdyrmak boýunça toplumdaýyny işler alınıp barylýar. Türkmenistan bu urdaky halkara taýlalary gollamak arkaly degişli meseleleri çözmek üçin geljegi nazarlaýan deňe çörçülükleri işläp taýýarlamakda başlangyçly hemde işiň oruny üýtgüsiz eýerýär. Şu gedeki sergi ýurdumyzda mundan beregem okunly ösdürmäge, oň ykdysady kuwatlyklaryny artyrmaga, halkymyzyň durmuşynyň güllä ösmegine gönükdirlen işlerde täze üstünlikleri gazanmaga, täze etergi berjekdigini bellemek möhümdir. Halkara sergi öz işini dowam edýär.
George Bettingen, Germaniyadan. Adyk öğrençiliğinin döwrügap tehnologiýalarynyň Agropark Türkmenistan 2023 adly halkara sergisine gatnaşmak bizim üçin ul hormatdyr. Ählimimiz durnukly adyk öğrençiligi möhüm ugurlaryň biridir. Bu wagtda Türkmenistanda amal aşyrylan işler bellenmäge münasipdir. Dürli ugurlar öz içine alýan bu sergi türkmen telekeçileriniň adyk öğrençiliginiň işgärleriniň üstünlüklerini eşkär edýär. Importun ornuny tutýan öňleriň türkmen telekeçileri tarapyndan öndürilmegi aýratyn belläliklidir. Dürli ýurtlar bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň ýokary derejelere eýe bolmagy gowandyrjydyr. Sergiýiniň ýurtlar arasynda birek-birige ynanşmak hemde özara bähwitlik ýöregleri esasynda gurulýan netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine itergi berjekdigini anamly aýdasym gelýär. Köp taraplaryň gatnaşyklary ösdürmegen geljegi ululur. Türkmen telekeçileriniň daşary ýurtdy kärdeşleri bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge giň mümkinçilikleriniň bardygyny sergiýiniň derejesi görkezýär. Sag bolun. Ayrıca Schuttenmacher, Niderlandlar Padişahlygynyň PEA International kampaniýasynyň mukili. Halkara sergisine gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýär. Bu içeriýanyň ýokary derejede gurulmagy, değişli uğurda edilýän işleriň belin tekbetler bilen baglanyşygyny eşkär edýär. Adyk howpsuzlygynyň üpçün edilmegi her ýurtda esasy maksat bolup durýar. Bu wagtda Türkmenistanda tutumly işleriň amala aşyrylýanyny sergiýiniň mysalyny görmek bolýar. Sergi Türkmenistanyň adyk öňümçiligine gazanan üstünlikleriniň özbaşly beýanyna urly. Ýokary guramaçylyga beslenen gözden geçirilişde täze ugurlar tejribeler bilen tanışmaga giň mümkinçilikler döredildi. Bu daga alman ýokary gazanarlary ornaşdyrmak boýunça anyp barýan işler ýokary netijeler bilen berk bagyllar. Tejribeleriň öwrenilmegi, hyzmatdaşlygy giňeltmäge, şolar wagtda netijeleri ýokarlandyrmaga düýpli esasdyr. Şundakda Türkmenistanda uly öňüňdişlikler gazanylýar. Bu urdaky işleriň häzirki zaman almanyň esaslaryna ösdürmegi hemişe üstünlikleri üpçün eder. Sag bolun. Mene Konstantin Murashov Türkmenistanyň hoşnýetli gatnaşyklaryň üstünlikleri beselmegi ýurduň ykdysady ösüşine öňüň ýardym edýär. Gatnaşyklaryň ösürmegi uly ünsürýän türkmen halkynyň milli liderine, Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýän. Ähli pudu gorda boşýaly adyk önümçiligine täze innovasiýalaryň ornaşdyrylmagyna tarap alynan uğur Türkmenistany üstünliklere ýetirer. Bu urda Türkmenistanyň alyp barýan işleriň nusgulykdygy aýratyn bellenmäge münasipdir. Dünýäniň bir näçe öňde barjy kompaniýalaryň wekilleri, iş ortaklary, hyzmatdaşlar üçin häzirki sergi uly many mazmuny eýe boldy. Ýokary hili adyk önümlerini çiğmaly öndürmek we gaýtadan işlemek ulgamyny gazanylan uly üstünlikleri, geljek meýilnamalary, täze tehnologiýalary sergide öz beýanyny tapdy. Munyň özi netijeli işlerde anyk ular kesitlemege uly mümkinçilikdir. Bilelikdäki bähwitli işlemeden ýokary netijelere beslenjekdigini anamly aýdasym gelýär. Sag bolun.